Gözel tebigatymyzyň täsirliklere baý owudun künjeklerini gorap saklamakda diýärmiziň günnogar sebtine yerleşen döwlet gorakhanalarına da belin geçilmäge münasip işler netijeli anyp berilýär. Eýleýän meýdany 34.600 hektara barabar bolan Repetek döwlet gorakhanasy ýurdumyzda ilkinji döredilen gorakhanalardan biri bolup, sahralyk reliefiniň aýratynlygy, öz bolşluk hemde özüne çekijiligi bilen tapawutlanýar. Gorakhanyň işgärleriniň baş maksady hemde wezipesi garagymyň jümüşindäki sahra landşafyny öwrenmek, ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakdan hemde dekeltmekden ibaretdir. Gorakhana günnogar garagymyň merkezinde Türkmenabad şäherinden 70 km günorta günbatarda yerleşendir. Ençe ýyllaryň dowamyny anyp berilen ilmi barlygyň netijesini gorakhanyň çäklerini süýdendirjilen 29, goşlaryň 202, süýrençiliň 22, oňurgasydylyň 1343 görnüşiniň, şeýlede ösümlikliň 32 maşgalasyna degişli 120 görnüşiniň duş gelýänligi anyklanýar. Gorakhanadaky haýwanat faunasynyň 20 görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna şolaryň içinden 5-i halkary derejede Gyzyl kitaba girdilenler. Şol sany gorakhanada ýurdumyň Gyzyl kitabyna girdilen goşlaryň 13 görnüşi hasaba alynýar. Soňky ýyllarda gorakhanyň işgärleriniň alparyan dyňgysyz işleriniň netijesinde ýetip ýok bolmak howpy abanýany goşlaryň ençeme görnüşleriniň sanyny epesde artdyrmak başardy. Gorakhanada esasen yerli ösümlikler agdyklyk edip olaň aglabasy endemik häsiýetli başga ýerde duş gelmeýän ösümliklerdir. Repetekde duş gelýän ösümlikliň köpüsiniň dermanlyk häsiýetine eýetigi bellälikli ýagdaýdyr. Alma barlygynyň netijesinde Repetek döwlet gorakhanasynyň çäklerini türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly alma ensiklopediýa kitaplaryna beýan edilýän dermanlyk ösümlikleriň ençemesiniň ösýänligi anyklanýar. Öz bolşly sahralyk tebigaty bolan bu gorakhana ýylyň islenip pasyna da täsirliklere, tebigatyň gözelliklerine baý bolup görüni hayran goýýar. Çöl sahra landşafynyň gurulşy boýunça düýpli tapawutlanýan Repetek döwlet gorakhanasynyň düzümde girýän ýeraji tebigat çäkli gorakhanasy özüniň täsirlikleri, owudun keşfi, haýwanat dünýäsiniň baýlygy bilen, alaytada bu ýerde duş gelýän goşlaryň köpdürligi bilen tapawutlanýar. Çäkli gorakhana 30.000 hektara barabar bolup, şonuň 90.000 metr meýdanly dürli gurumdaky akar suwly kölüň bir näçesi eýilýär. Iýmitlik ýokmanyň kän bolmagy çäkli gorakhanada goşlaryň oňaýly şertlerde köpelmegine uly mümkinçilik döredýär. Alaytada bu ýerde hemişelik meskin tutan guşlardan keçi we uly garaja gaza, ýaşylbaşa, almabaş ördege, jüpdüne, hokkara, batgaly gulutusyna, ýurdumyň çäklerinden uçup geçýän sow guşlarynyň bolsa boýra hem gyzgylt gotuna, guwa durna, şeýlede gazyň we ördekliň dörli görnüşlerine gabat gelmek bolýar. Ýergelene ýeraji çäkli gorakhanasyny degişli akyr suwly köllerde balyklyň 11 goly görnüşiniň duş gelýänligini, balyklyň tebigi ýollar bilen köpelmegini ören uly amatlyklaryň bardygyny aýdyp geçmegmedi gerek. Ýeraji kölüne suw ösümlikleriniň ençeme görnüşleri bolup, suw faunasynyň iýmitlik düzüminiň belli bir bölegini düzýär. Şeýle gözellikleri güneş ülkemiziň deňsiz taýsız owudun tebigatyny öwrenmekde, gorap saklamakda we wagt etmekde ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarym uly ýetişenlik görkezýärler. Ýa-ni ýakynda Repetek döwlet TV gorakhanasyny, gorakhanyň ilmi bölüminiň agry senagat işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň ilkinji guramalarynyň Türkmenabad şäher geňeşi bilen bilelikde gurulan okuwmaty adam Garagym sahrasynyň ajaýyp keşfi gözelliklerini naýbaşysy diýilip atlandyrylyp, daşky gorşawy goramak, ekologiýa meselelerini başlanyp, okuwmaty adyna baý ösümlik we haýwanat dünýäsi bilen tebigaty öwrençiliň we dürli ýurtlaryň alimlarynyň ünsün çekýän gorakhanyň tebigaty, şol gözellikleri gorap saklamak, geňişliň öwrenmek, geljeki nesillerimize ýetirmek, daşda öwrenmede gorşap alan gözel tebigatymyzyň ekologik deňagramlygy barada täsin pikirler ortağa atylyp, oňa gatnaşçylar diýärmiziň ekologik awadançylygy uğruna ýetdirli aladalanýan Arkadagly Gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.